Hemmä salam ildeşler siziň bilen Fen kanalyndan men Yhlas we Oraz. Bu gün biz hiç hili Minecraft oýnamzok. Bu gün biz bir podpisçigimiň sorany tutorial açýarys. Minecrafty nädip VPN-siz, Radmin VPN-siz, internetsiz nädip oýnamaly lokal set bilen. Hiç hili internetem gerek däl onuň üçin Wi-Fi. Wi-Fi gerek diňe modeme. Ony eýýäm spoiler boldy birazjyk. Nädip şeýdip oýnamalyny şu şu wideoda men size görkezerin. Bu dost örän aňsat zatlar, aňsat zat meň jigim hemmede bilýär. Indi men özüm şul sposoby men özüm oýlap tapdym. Hawa, özüm pikirlenip tapdym. Köp bolsa zat pikirlenip tapdym. Indi bolsa size öwretmek isleýän. Sebäbi bir podpisçigim TikTokda meň öz akkauntym bar. Şonda menden soradylar. Indi bolsa men size öwrederin. Nädip çatyşmalygyny. Ilkinji etmeli zadymyz dostlar, ilki ilkinji birje birinji gezek gerek zat da o telefon dostlar. Indi bolsa görkezeli näme etmeli. Bir telefon etmeli işimiz. Telefon etmeli işimiz bir ýokarkyny ýokarkyny açýas, ýene açýas. Görşüňiz ýaly Wi-Fi wibrasiýa zatlary bar. Indi şu taýda bir toçka dostupa diýip zat bar. Meniň telefonym A1, sizde-de şuny ýaly modem toçka dostup diýip durmagy mümkin. Ýa-da wobşem bärde däl nastroýkada durmagy mümkin. Şu taýda Wi-Fi i Wi-Fi-niň ýatlaryny toçka dostup raspratiýa internet ýene aslynda hemme telefonlarda şu taýda durýar. Telefonda toçka dostup ýakýas dostlar ine şu zat. Toçka dostup ýakamyzda Wi-Fi öçürmeli bolar. Ine görşüňiz ýaly toçka dostup häzir ýanýar ana. Şu zat şu zat ýakýas boldy dostlar telefon etmeli işimiz taýýar. Indi bolsa kompýutere geçýäs dostlar kompýuterde etmeli işlerem bar. Indi dostlar kompýuterde etmeli iş. Kompýuterde etmeli iş biz Wi-Fi tapýas şu taýda. Modem otgoçun etýäs. Indi meň ýaňky modem yhlas edip dur. Indi ýüzlenme çykar siziňkide-de. Indi şu etmeli işi diňe men däl. Meň siziň çatyşjak adamyňyzam hem etmeli. Edil meňki ýaly. O-da yhlasa çatyşýar-da. Indi şu Orazam edip otyr. Oraz üçin et yhlasa. Edip etdim hawa etdi. Yhlas etmeli. Ikiňizem iki oýnajak adam ýa dört oýnajak, bäş oýnajak adam näçe bolsa-da hemmäňiz bir lokal setde bolmaly, bir modemde bolmaly. Eýýäm Orazam etdi, menem etdim. Indi biz arkaýyn çaşyp bilýäris. Ýöne ol indi Minecraft etmeli işler bar dostlar. Görşüňiz ýaly dostlar, men öz jigim Oraz bilen çatyşjak ýurdumda. Indi näme etmeli? Minecraftda başda hiç hiç zadyňyz ýok. Görün, obyçny öz oýnaşyňyz ýaly ýurduňyza girýäňiz. Öz ýurduňyza, prosto ýurduňyza we escape basýaňyz. Menýu çykýar. Открыть для сети diýýäňiz. Basýaňyz we režim igry etmek wyživaniýa, çit gerek bolsa çit diýýäňiz we Открыть mir для сети diýip açýaňyz. Indi, indi häzir şu internetde lokalny setde siziň dostuňyzam girip bilýär. Ýöne dostuňyz näme etmeli? Indi bu dostlar siz boldy. Özüne ýurt döreden adam başga hiç hili iş etmek hökman däl. Ýurt döreden adamyň işi taýar dostlar. Indi siziň etmeli iş diňe dostuňyza etmeli işi galdy, o-da kyn däl. Indi bolsa men dostuňyza etmeli işi öwredeýin. Indi dostlar men siziň dostuňyz diýip hasap edeli. Şoň üçin näme etmeli dostlar indi? Ýaňky ýaňky eden işlemimiz siziň ýurt dörde oturan adam etdi diýip hasap edeli, howamy? Indi bolsa men siziň dostuňyz şo ýurda girmeli. Siz eýýäm döwürde döretdiňiz. Gowja diňläň, men bolsa şo ýurda girmeli. Şoň üçin siziň dostuňyz, men siziň dostuňyz bolup otyryn, basýaňyz şuňa. Ine görşüňiz ýaly eýýäm mir lokalnyý seti diýip çykdy. Eger girmejek bolsa Android'e bir gezek basyp goýberýäňiz boldy üýtgeşik zat ýok dostlar özleri özi Minecraft'yň özi hem çatyşmana lokal set boýunça düzülen iň aňsat usuly şu çatyşmanyň indi bolsa men şuňa arkaýyn podключиться diýip girip bilýän garaşýas görşüňiz ýaly girip dur wypolnýaýte whod ine men siziň dostuňyz ine bu bolsa ýurdy ustanowka etdi. Bu müň skinde gezip dur. Men bolsa müň skinde skinler çaşyp gitdi, oňa zyýany ýok dostlar. Skin barada däl. Ine, ine bolsa ýene bir oýny çaçyp ýörüs görşüňiz ýaly. Hemme zat aňsat dostlar. Ýaňky birinji eden eden zatlarymyzy, ine şu zatlary basyp eden zatlarymyzy oýny ýurdy döreden adam etmeli. Çatyşjak adam bolsa şu wagt görkezen zatlarymy etmeli. Hemme zat aňsat dostlar. Wideo size kömek eden bolsa, gowuňyza we göwnüňize ýaran bolsa, laýk, kommentariýa, podpiska zatlary özüňiz bilýäňiz. Siziň bilen men we Oraz. Hemmä köp köp sag boluň. Sag boluň. Sen aslynda men skinde gezip görseň bolýar. Bolýar dostlar sag boluň. Düşündik zatlaryň kommentariýa ýazyp berseň kömek ederin. Sag boluň hemmäňize.